Yaponiyada adamlar Toyota korporatsiyasının sinagından geçen toğuşonları bolmağa razı boldular. Dünya belli avtolog öndürücü korporatsiya haqiqiy robotların ve adamların bile yaşayacak şehrini Woven City'ni uruyor. Yönü bir jedelbaq var. Bu tafsamani adamların üstünü tecrübe deyilip atlandırıyorlar. Çünkü şol yerde yaşayan adamların üstünü günlü täze texnologiyalar sinagdan geçirler. Emma dowamynyňla ol yerde başga nähil täsirlikler bolar. Her bir öýde adamların saglygyny gödөгçülükde saklayan kömekçi robotlar bolar. Yenide dukanlar bolsa avtomatik uluglarda ýaşaýjylaryň ýanyna ödürgelerler. Yerde minnäki öýlere zerur zatlaryň hemmesini getirýän robot kuryerleriň tutuş ulgumy üpçün ediler. Bu fantastika ýalaşdylýar, emma bir killan hakykata öwrüler. Aslında şeýle şäherde Sina aslında ýaşardyňyzmy?